Näme diýen? Yürüjüň matjak bolýar, men bir batyra jaňadan bir ýerler gitdirýän şuňa. Bä, klassas aýlary, näme üçin aýlaýak? Ho, klassas. Alýo. Gowun batyr. Men bir ýerlere akdaýda klassas bir boş boldum. Bir yürüjüň matjak bolýarlar. Sen bir ýerler diýäniň, ýani silýa hurmadyr da, mene sen bilen bir ýere gitmäne de gorkýan. Vay bora, nämesinden gorkýan? Bir öllüňle ýydyrymadyň çykmaýan ýeri barmy? Gel taşlak gaýt, men özüm oturjak, sen oturma da men bilen. Koça çyksaň taksidan ol, klassas aýagyň ýeri degirmäne alyp gitýärler. Muny? Men o watandyňma çydamak, men häzir koça çyksam laqat ýalar maňa, men şoň üçin ýa saň akdaý diýip. Nol wäselle, wäswa şolara jaňat gapyňa gelip alyp gitýärler, barmal ýerine etýärler, sen bilen girip çaýym içip, kofe içmeýärler, sokturmaýarlar. Ay bolýar, men 20 fevralyň gutlaýjakdym, borla ýagşylyk etmedi fena muňa. Daway. On ýal bolsa alyp gidäýär. Alo. Ay öçüripdir, padarka berjek bolsa nesille öňüne garaşyp duraýyn. Gelmet ay. Klassasymdan öňüleýipdirmi? Hana gel ýa, gary aljak bol. Bolup durşuny zat almaly bolsa, menden öňürtüleýipdir. Bar ýanydim man, gön gaýdy berip saňa klassas ýören ýaman gakarçaň bolup saňa soňkydy. Ýören Kuýsak giden soň bärsiniň kofesini. Kofeler, agawak. Näme? Ay, getirdi? Sürpriz. Gowlatsyn. Jaň etdiň bolna halamadym, soň sowgat 23 fevralda diýdiň, alçyrap näme işläp öwrenmem bilen o gün gaýdy beripdirmi, senden öňürtüleýipdirmi? Bir eliňe sepilýär, doň en namçaňa suwa düşdiňmi? Ýokmy duhyňdadyň, işe bar bereýin, bir müşkoý duhy. Men näme kofe içip bolsaň laçyn edi, men barip desatlar taýlak gaýdaýyn. Laçyn, San Sebastian, bilinçik, hemem şo jaňaşlarda ýetmeli berdi. Onuň dünkü zakazlam taýynmy? Mundan 100 banka diýdik. Agdaçarma, agdaçarym piçanylar taýynmy? Hemmesini şoda ýadýan, danym dastav getdirtýän. Ona men gynlamada bara San Sebastiandan bir şondan bir karara bir 5 natçany salonna gynlara da jaňatda sonra näme ýesiňiz diýle, näme çesiňiz diýle, kofe mi, hurmaň suwmy näme bolsa hemmesini uğraşdyrýan danym şoda ýadýan. Bolýarmy? Bilýäňa, hemme zat öňkönklük. Laçyn sowgadymam ýeträý. Sowgat gelýärmi? Getir. Soňuna klassas, soňuna sürpriz. Ey, çynyň Rolex mi? Şumada çenni şulele original takyn göremaga. Men şutaýda Rolex takyn, hem diňe şu nähil kofe gatnardyr. Sen men jaňadan-da hädimän gel. Her ýyl bir Rolex takynarsyň eliňe, her ýyl 23 fevralda. Arkaýyn bol. Klassasyň ýagdaýy gowa, daýy şükürden nakynman kim takynsyň. Ay gorkýan, hergedek şod sokup gitýän ol bäsdan çagyklan. Hergedek soňundan elime şod alyp otyryň gapçygynda pul ýetermi ýetmemi diýip. On ýaly bolsa jaňatdyň ylgap geler durur. Şu bara klassas erkek oglan bolup bara bir 120 mandan gurrun edip, köçe gurrun edip bersinler, onunla gidämäň çaýy, kofe ýa hurma içmäne gidämäň, şoda töletýär atyp, oňmuň ýanyna gurulap sen. Men şonu ýa şodyň aşagyna galjak gyýdymy? Ayda gorkýan, hurma içmäne barýan bol. Oturan gıyırlar şoda uğratya aykan kıyal töledip nesille de tanal boğrayan kof içmäne gelsem şodunu uğratordurarlar da. Beýti bilen opdan klassas loşka bilen şeýip üstüne goýulýar. Ondan sen şokolat adragy. Menem tak wiýan soňra sen goýup agdyň fiýçetçi. Näme iş bilen meşgullanýan onda? Bunlar klassas. Ay iş bilen soň ketýän işlemler baş gurýarakdyr. Gowmy gadançyň. Elbetde. Sen kiyallar bir Rolex padarka verer ýaly. Rıfgallydan rıfgal ýokar diýipdirler, bilýäňmi? Dowletli adamlar bilen tirkeşden şoň dowletinden ýokýan. Ha. Me hop dermadýan. Nesil kofe ýersen piçonlar gorkup duran etdiň, o kokadan maňa doýma bilinçik gör. Ýene köçe urrun etip başladym da geriň piçony barsyn, dol piçony al. Ali. Al. Bilinçiginiň swesjadagyna. Men diýäne saňa. Bir ýelyň galar, biram diýen. Şun pawre. Baýarmada.
Öwrenen molaýmat işläpdi. Başga ýerlerki bilen tamy ütpüşüp gelýär. Getir. Töler. Yok, getir. Yok, köçegiriň etýän klas. Onyal padarky beren soň meni tölejek. Yok, lagyn hemme kafeler bir hilek ýüzüm görseler şod öňünden alaslar gelipdi. Men sen arkaňla nirden gow kof içmeli, nirde gow içmeliligini bilmä, getir men töläýin. Ay borunna. Onuň 120 man çykda geçen separ adyr. Özüm çyk töleýän. Alo. Oh. Ha baryan. Yok, on meşmin goýberme saklasan o klienti. Men häzir baryan. Men jyraýyn. Al, sowatyňa özüňe nisip etsin. Her seredende durmuşyň gymmatlygy ýadyňa düşdi. Baka. Bol klasa sağamanma. Hay, yine sokuldum ötken. Hani? Afsan. Dinleyen Batra. Bu ne geçen sefer 120 man şot çıktı şu en zatlamızda. İmit zatlamızda malıp şottu. Batra ayka hemme tanşlaryny nesil kofeden daha dogratdy, kofe desert daha dogratdy. Ne ettin mi? Sizin şadyňyzda agdaçar edi, agdaçaryňdan kabul bolsun. Hasap näçe? 2 kovalarny araşdyňyzmy? 3 var. Original Rolex'am klatdaş öýüňdäki perişden alıp berdin. Bir de galmandyr. Ali. Seyit basaýyn. Men kalan ýakyk däl ötýän. Ýakykla. Seyit başlaýasy. Meniň seyit başlaýardy. Elime bir zat alyp durmaly. En güzel. Salam alaykum dostlar. Aýtber, talonma. Ýok, öwrenşmeli. Öz zatyny aýtyp berip, öwrenşmese bir süýräp berýär, ýene aýtyp beriň diýip. Geçen elem ettik. Orada da palatany alsaňyz, pasudan şeýle berýän. Ýok, menüle etjek diýseňiz, menüli maňa da gaýtsaňyz, eti, suwy, oduny hemme zady menden siz taýyn agdaçara çykýaňyz, soň girýäňiz hemme zadyny özüm etýän. Näýlet gurlaşsaňyz, aprelany köp günüm zanit. Kän neme däl saatly günden hemme zanit. Ýöne boş araçyk günler bar, jaňa pagarlaşsaňyz. Şolaram galmalar, boş gençler, boş galmalar, işlemeli, gazanmaly. Bir de gazanmaly, sizem daýolyňyz edip sogap gazanmaly, bir de pul gazanmaly. Arkaýyn toý etmeli. Arkaýyn toý etmeli, tüýtürläp çykmaly, adara galmaly. Men patpişiklam jaňa gazanajagynam merjek diýdiň aýa. Ýüzüm ýere salaýsaň aturmy? Ben şonyal gurlasaň men patpeşikleme urşu guraýasyň bilen. Yok, el açıktır kılatdaşım. Beren sözünle dur ya. Yankı deyişim yalakka. Şu sözünle durmadığım varsa komentariyamı da açık. Yadı bilýäňiz arkaýyn. Halka arkaýyn açık hyzmat etsene. Zatdan çekinen oğa. Ya bir Türkan klientin barmy? Yok, ýazaýsynlar. Baran ýerimiz dawolny alyp. Hemmesini dawolny etip gaýtja. Ýygyň syrıp süpürüp, galak gaçak zatlaryna üptük gelçigip, şeýip taşdyrýar eýelerini, ha? Ha? Ya gaýtjaň mydyn? Yok, hemme zat moýat. Hemme taşdyrdyr gaýtjaňda. Bolly goýýas hemme zatyny suwuny zatyny, op hemme zatyny goýup, gatlamaly gaýtjas. Aykan klatdaş diýdiräými onu? Bäli. Toýlar toýa uruşsun, mihmanlar kucak açsan bakta bolum. Güllesin her ocakta, ajaýyp ajak durmuş bakta bolum.